Aşgabatdyň häkimetleriniň paýtagtyň bazarlarynda azyk haritlarynyň bahalaryna gözegçiligi güýçlendirip, olaryň käbiriniň nyrhlaryny emeli usullar bilen arzan saklamak synanşyklary dowam edýär. Bu çäreler Türkmenistanyň goňşy Eýran bilen serhedini ýapmagynyň ýa-da bazarlarda bu ýurtdan import edilýän azyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlamagynyň we gytalmagynyň fonunda amala aşyrylýar. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy paýtagtyň Gülistan bazarynda käbir azyk haritlarynyň hususanda etiň goşa bahasynyň emele gelendigini aýdýar. Söwda tekçesinde arzan narhlar görkezülen bolsa-da, satyjylar azyk haritlaryny gymmat bahadan satyn almaly bolýarlar. Mysal üçin 1 kilogram etiň bahasynyň 24 manada barabardygy barada narh görkezilýär. Bu döwlet tarapyndan keshitlenen narh bolup, aljylar etten satyn aljak bolanda, satyjylar onuň 1 kilogramynyň 35 manada deňdigini öňünden duýdurýarlar diýip, gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 6 martda gürrüň berdi. Onuň sözüne görä aljylar etiň 24 manada deňdigi barada narh goýulandygyny aýtsa, satyjylar özleriniň onu 32 manatdan satyn alýandygyny we söwda tekçesindäki bahanyň döwlet tarapyndan keshitlenen emeli nyrhdygyny belleýärler. Şeýle-de olar aljylara 24 manada et ederek etsiz sünk hödürleýärler. Söwda tekçesiniň bir tarapyna etsiz sünkler ýerleşdirilipdir. Satyjylar aljylara şol etsiz sünkleriň 1 kilogramyny 24 manatdan teklip edýärler diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Habarçy aljylaryň goşa bahalar barada bazar administrasiýasyna edýän şikaýetleriniň oňoýly netije bermeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. 6 martda Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Gülistan bazarynyň administrasiýasy bilen habarlaşdy. Telefona jogap beren we özüni Batyr diýip tanışdyran jogapkär resmi etiň 1 kilogramynyň 24 manada barabardygyny nytady. Şeýle-de ol azyk haritlarynyň görkezilen arzan bahadan dälde gymmatdan satylýandygy baradaky maglumatlary reddetdi. Jogapkär resmi bu barada aljylar tarapyndan özlerine hiç şeýle şikaýetin gelip gowuşmandygyny hem sözüniň üstüne goşdy. Ýatlasak, dünýä ýaýrayan koronavirus bilen bagly öňüne alyş çäreleriniň bir bölegi hökmünde Türkmenistan fevralyň soňky 10 günlüğünde goňşy Eýran bilen aradaky döwlet serhedini ýapdy. Şondan soň Türkmenistana Eýrandan import edilýän haritlaryň şol sanda kartoşkanyň we soğanyň bahasy birden gymmatlady. Aşgabatyň, Türkmenabadyň we Balkanabadyň bazarlarynda 5 manatdan satylan kartoşkanyň we soğanyň bahasy 13-20 manada çenli ýokurlandy. Bu habarlaryň fonunda 2 martda Türkmenistanyň bazarlarynda häkimetleriň bahalary gözegçiligi güýçlendirip, gökbakça önümleriniň nyrhlaryny mejburi arzanlatmak çärelerini güýçlendirendigi ma'lum boldy. Emma Adatlyň habarçylary häkimetleriň bu çärelerine garşy satyjylaryň bu haritlaryň açaçan söwdasyndan gaça durýandygyny aýdyp, regionlarda kartoşkanyň we soğanyň gizlin söwdasynyň dörendigini habar berdiler. Koronavirusyň dünýä ýurtlaryna ýaýramagy, bu virus bilen bagly Türkmenistandaky ýagdaý barada resmi derejede ilata jekmejek maglumat bermekden saklanýan türkmen häkimetleri özleriniň koronavirusa garşy alyp barýan çäreleri barada daşary ýurtlar resmiýetlere habar berdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň maglumatyna görä ýurtda iňen howply infeksion keselleriň şol sanda COVID-19 virusynyň gelmeginiň öňüni almak çäreleri boýunça 5 martda geçirilen briefingde daşary ýurtlaryň diplomatik wekilhanalarynyň ýolbaşçylaryna we işgärlerine çeýlede halkara guramalarynyň wekillerine Türkmenistanda kesellenlerin ýa-da kesellemekde şübhe bildirilýän ýekejede adamyň ýokdugyny habar berdiler. Türkmen resmiýetleriniň duşşuň gatnaşyjylaryna beren maglumatlarynda ýurtda keseliň ýaýramagyna garşy göreş boýunça adatdan daşary komissiýanyň dolandyrjy merkezleriniň döredilenligi we profilaktiki çärelerin geçirilýändigi, şol sanda ilata demalyş kesellerden sanjym edilýändigi, studentlaryň mekdep okuwçylarynyň we çağalar bagyna gatnaýan körpeleriň we olaryň enatalaryň arasynda düşündürüş işlerinden geçirilýändigi aýdyldy. Ýurdun medisina idaralarynda bu tema boýunça oku seminarlarynyň geçirilýändigi hem habar berildi. Türkmen resmiýetleriniň daşary ýurtly wekilleri beren maglumatlarynda aýdylyşyna görä, olar ýurdun ilatynyň saglyk we öňüne alyş çäreleri barada bilimini artdyrmak boýunça sowat bermek işlerini geçirýärler. Şeýle-de ilaty derur medisina terişdeleri bilen üpçün edýärler. Häzirki wagtda Türkmenistanyň goňşy ýurtlary bilen serhetleri ýapyklygyna galýar, ýurdun howa gatnawy çäklendirilýär. Ýurda uçarly barýan ýolukçylar barlanýar, daşary ýurtlylar barlyklardan öz hasabyna geçmäge mejbur edilýär. Türkmenistan ilat tarapyndan köp talap edilýän reislere çäklendirme girdi. Türkmen Howa ýolları Aşgabatdan Stambuly gatnaýan uçarlaryny 26 fevral we 30 mart aralygynda doly ýatyrýanlygyny eglan etdi. 6 martda Türk Howa ýolları Aşgabada gatnaýan uçarlaryny Türkmenabada geçirýänligini habar berdi. Kompaniýanyň maglumatynda COVID-19 virus bilen bagly ýagdaý sebäpli kompaniýanyň birnäçe kynçylyklara duçar bolanlygy
we şu sebäpden TK 322 we TK 223 reislerin 6-njy we 7-nji martda Türkmenabad şäheriniň halkara aeroportundan amala aşyryljagy habar berildi. Şeýle-de maglumata görä Türkmenistandan Istanbula barýan we Istanbuldan Türkmenistana gaýdýan ähli reisler mart aýynyň aýygyna çenli Türkmenabaddan amala aşyrlar. Martyň aýygyna çenli Istanbul Türkmenabad reisleriň sişenbe we anny günlerinde akşam saat 21:35-de we Türkmenabad Istanbul reisleriniň her çarşembe we şenbe günlerinde saat 4:20-de amala aşyryljakdygy maglumatda habar berildi. Türk Hava Ýollarynyň resmiýetleri bu üýtgeşiklikleri entek resmi derejede kommentirlemedi. Türkmenistanyň iň esasy energiýa müşterisi Hytaý epidemiýanyň fonuna gaz importyny azaldýar. Epidemiýanyň fonunu Hytaýyň baş gaz alyjysy Petrochayna ýurda import edýän tebii gazynyň şol sany suwuklandyrylan gazyň möçberini azaldýanlygyny oglan etdi. Bu barada Reuters habar agentligi Senagat Pudoğnak 4 çeşmesine salgylanyp habar berýär. Kompaniýanyň alan kararynyň haýsy möhletçini dowam etjekdigi hemde onuň azaldýan gaz importynyň möçberi mälimnäl. Ýagdaýdan gönüden-göni habarly çeşme Reuters'a beren maglumatyny gaz importlaryny azaltmak barada kompaniýanyň alan täze kararynyň hususan gaz geçirji arkaly Hytaýa mawy ýanygyş satýan müşterilere täsir etjekdigini aýtdy. Petrochayna gaz geçirji arkaly satyn alýan gazynyň gündelik möçberini azaldyr diýip çeşme aýtdy. Hytaý Türkmenistanyň iň esasy gaz alyjysydyr. Ýöne Hytaýyň Türkmenistanyň satyn alýan gazynyň bahasy aýdylmaýar. Petrochayna kompaniýasynyň ýurda import edýän gazynyň 70 göterimi Merkez Aziýadan, Myanmardan we Russiýadan üpjün edilýär. Uzunlygy 1833 kilometrlik Merkez Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň üstü bilen Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Gazagystanyň mawy ýanygyjy Hytaýa iberilýär. Ýyllyk kuwatlylygy 55 milliard kub metr gaz ibermäge ukyply bolan geçirjiniň üstü bilen Türkmenistanyň Hytaýa ýyllyk 35 milliard kub metr töwereg gaz satýanlygy çak edilýär. British Petroleum'un maglumatlaryna görä Türkmenistan 2017-nji ýylyň dowamynda Hytaýa 31,17 milliard kub metr gaz berdi. Hytaýyň Türkmenistanyň satyn alýan gazynyň bahasy barada anyk resmi sanlar aýdylmaýar. Ýönetimçiler Hytaýyň 1000 kub metr gaz üçin Türkmenistana $185 töwereg töleýänligini hasaplaýar.